Yanıma ho yanıma. Ataş oğlum kül oğlum. Ay, yene senmay kara çomok. Bu gedek näme boldy? näme boldy? Ay yine şol aşkıňa otturdy. Yenemi? Aşk söýgü diýen bolup size de gyýylan başyna aýla diýsen. Şondan başga oňarýan zadyňyz ýok. Şonu aýtsa-da jorajan. Ha. Ay, edil beýlede dälirler gyýlar. Şunça destan okavam göz yetirmediňizmi gyýyzlar? Näme göz ýetirmeli? Bizim söýgüýmidi. Aýyp o. Anha sırınçyn dağlar yaran Perhat. Leylim diýip töle çykan Mejnun. Zöhrem diýip derýalardan akan Tahir dälmeýsin. Dogry aýtýan. Onsoňy Anha'da ışk muhabbet. Oýsaňyz lan ýigitler, size de öwünniýsen, şonu aýtana jorajan. Ýigitler kimkä ol? Hemra. Hemra? Hemradan Saýatxany telefon ýazdan geçen. Dolanaýdyna. Dolananny näme? Onsoň ýene telefon ýazyp Saýatxanyň geçen. Onsoňam Tahir, Zöhr üçin däl, mahym üçin derýadan akdy. Bay o bu gyýylan diliniň duýuljadygyny hem duýulja hem burşluja. Gel gowsy, bag sen dinlärin. Gelin. Al hayır yaxşı. Habara kimden al Hemracan'dan al. Hemracan näme Saýatxanyň tarypyny eşdenden toy tomoşatyny taşla. Ine. Ondan Nire desin kızıl alma yurdu. Saýatxan dep ýorurwany bolberdi. Ana. Emma bir menzilden Selvin ýaz Hemranyň ýyzyndan ýetip, zar aglap, gollaryny tutyp feryat etdi. Hemra Selvin ýazyň berk tutan gollaryny aýran wadyna. Selvin ýazyň hünçi kimin bilezikleri ýere pytrap gitdi. Muny gören Hemra Selvin ýaza garap, bir nama aýdar boldy görwak. Näme derka? yer bakar. Geçti köngli menzillere yetişti. Galmarlym telvin ýazym can galindi. Belent dağlar arağa düştü. Galmarlym telvin ýazym can galindi. Galaymarlym telvin ýazym can